Hemmeňize salam. Bugün abzorda Toyota Crown 2023-nji ýylynky. Bu maşynyň 16-njy pokoleniýasy. Revele naše galasa. Görşüňiz ýaly bugün men paýtagtymyz Aşgabatda bu maşynam tanış oglanlaryň biriniň maşyny bärde dur ekeni geldim şu wagt ýürüýte şunu görmäni, abzor etmäni siz üçin. Şoň üçin hökman suratda like goýun, kommentariýa ýazyň, dostuňyz bilen paýlaşyň. Bu ıssyda Süleyman Kedilmi operator bolmak. Suligam operator bugün men operatorym Süleyman Aşgabatda. Bekirade ýatyp galypdyr. Crown Toyota kompaniýasynyň iň köne modelleriniň biridir. 1955-nji ýyldan bäri çykarlyp gelýär. Birinji model goýjak, maşynyň birinji pokoleniýasyny serediň ol, öňkü döwrüň maşyny ol. Başda çykarylany Ýaponiýa üçin çykarylýar. Başda şol taksiler üçin näme kreýýärler. Ondan soň polisiýa işgärleri we ýa-ki taksiler gowurýar şo maşyny. Şoň bilen hem ondan soň ýoşadan Kanadaň, Amerikaň, Ýewropaň ryngyny üçin edilip başlanýan maşyn. Soň Amerika çykýarlar. Şu wagt Toyota kompaniýasy Crown'u aýratyn bir marka edip otýar. Lexus Toyota'ň öz markaçygy bilýäňiz-de. Lexus kompaniýa Toyota'nky. Lexus şol Toyota ýöne has bir premium edilen görnüşi. Crown hem edil şoňalyk Lexus ýalyk aýratyn marka edip otýarlar şu wagt Toyota kompaniýasy göreliň wagt görkezör nähilek boljagyny. Bu maşynymyz biziň crossover dikçe ofitsialny 4 kuzowda çykarylyp şu ýerde suratlaryny goýjak. Bulan sport ammadyr, ol RX-e meňzap tuturan has owadan ýöne sportiwny bulan sedan ammadyr. Bu bolsa crossover dikçe ýöne bu crossover däl serediň daşyna. Bu birazçyk ulurak sedan. Şey diýsem bolýar. Ulurak sedan hatchback. Seba crossover däl crossover eten o crossover Highlander, crossover RX, crossover ana Ford diýsem bolýar. Ýöne bu crossover däl serediň. Ýöne kompaniýa şoňa crossover diýär. Şol Crown crossover diýär. Eýleki Crown sedan diýär. Ondan beýlek sportam Crown Sport we Crown Universal bar. Maşynyň daşyna bakyberiň, şu wagt buň üstügüm ýakynda da moýka ýok. Şo sebäpdenim maşyn biraz kaparak, yani serediň daşwydyn el göwnüňe ýarýar. Men bu ýerde size suratyny goýjak. Bulan platinum komplektasiýa sammadyr. Bulan diskasy has owadan gelýäni we men şu ýerde surat goýjak. 2 sany serediň. Oň diskas has owadandyr. Sebäbi zakaznoy 20 ýyllyk disk açenini zakaz etip bolýar. Her hilçek diskada gelýär. Komplektasiýasyna görä diskas ütgendir. Bu maşynymyz biziň limited komplektasiýada panorama, bu da gowy hemme zat ýöne aňary başy klasy däl. Bularam Lexus ýalykda 1-nji klass, 2-nji klass 2-nji. 1-nji 2-nji klass ile ýagny maksimum komplektasiýa, ondan soň pesirägi, ondan soň has arzan. Ana şoň ýalyk gitjändir. Bärde bizde şoň ýalyk zavodskoy 19-lyk diskada ýöne 20 ýylligi has owadan bolýar. Egerde zakaz etseňiz 20 ýyllyk ýa-da şoň ýalyk alyp 20 ýyllyk takýaňyz ana idealny bolýar. Bärçini seredim aerodinamika tipi. Bärde näme etjegini bilmän goýup durlar. Maşynyň daşwydyna bakaberiň, siz uje kurgawy abzoryny göränsiňiz. Edil men özüme erwet görmedim. Süleyman sen nälik gördüň maşyny? Erwetden arman. Bärde ütköşme. Serdiň bu 16-njy pokoleniýa polny ütgendir. Mundan öňkü Crown'uň suratyny goýjak men size. Mundan öňkü Crown'am öňü şeýle ullakan owadandyr, sedan, polisiýski maşynlar edýärler. Bu maşynlar ütköşme men size aýdaýyn. Toyota üçin ütköşmeler bärde kapodyň içinde. Häzir açaly, ondan soň aýtyp berjek. Men kapotlarda aýtyp berin, sebäbi näme üçin bärde kapot wajny şu wagt. Sebäbi has ütköşme zatlar goşulýar, salona soň geçer. Maşyn duran, sürülmän. Serediň muňa serediň. Muňa näme diýjek?
Bakasın nädir aýtjak, ondan soň şuna seredin. Göräňizmi? Rучной. Rучной. Hidravlika goýulmandyr. Şu maşina. Ha, elbetde Lexus sağ ol. Son goýarlar da munam şuwa premium maşina da otur Toyota kompaniýasy. Indi seredin berk seredjaňyz o düşnüksüzdür şuwa ta. Menem düşnüm ok. Biläňim näme üçin? Sebäbi berde hibrit. Motor 2,5'lık. Opşy hemmesini alanda 250 atın gücünü berýär. Nolun ýüzeçenden 5,5 sekund. O görýär, mesele ýok. Görýäňmi şular motorlary? Işun ýyzky tigirini aýratyn elektronny motor pyrlaýar. Men onuň guruluş schemasynyň animasiýasyny tapsam goýjak şu ýerde. Maşyn süremizde de ýan görensiň. Süleyman aýtdy maňa, "Ey, näme düşýän o otlanýar barda la" dedi. Maşyn otlanýar, häzir baryp otlaýar. Otlananok, benzin motor otlananok. Wapşa otlanmadyk ýaly, kondisioner atemy da işläp dur, ýöne otlananok. Biläňmi näme üçin? Sebäbi elektromotor. Sürýän 40 çenmi 50 çenmi soňaly elektromotor, ondan soň uje benzin oşýar. Bassaň uje benzin oşulýar. Ondan soň otlap çykyp durýan, ýani elektromotoryň güýji açýar, benzin motory işleýär, zaryat berýär. Düşündiňizmi? Hibrit. Hibrit diýen sözü käbir adam eşse, bollu gün ýüreginden tutýar, bollu alanok ýok, maňa gerekkä biderek maşyn dip. Indi men sebäbini aýdaýyn. Hibrit maşynlar oňarmak kynny. Öň dolýany. 2013, 14, 15, ondan soň 10 ýyl geçdi. Sebäbi hibrit Previalar bardy. Ol men bir ýerde Azerbaýjana baramda görüpdim. Bu näme? Taksamlikde Previa, Gruziýa baramda gördüm. Previa dim kaşor. Öde karşı hibritdi. Şu ýerde suratyny goýaýyn. Onun şu maşinleri Kazakstana da gitdiler. Men o şu Gruziýada şol zapçast maşin meselesinde bardım da. Şonu hibrit alanokdylar, oňarp bolanok dip. Bärem hibrit alanokdy. Oňarp bolanok dip. Ýöne inni bizim usulumuz meselesini çözýär. Kitabyny ýapýar karşı. Hibrit bolsun, eýlek bolsun, oňarýarlar. Inni täze gelýän maşynyň bary 99% diýen bar diýmen. 99% hibrit geler. Täze Siena'lar, täze Camry'lar, Toyota kompaniýasyna polnusy hibrit gelýär we 2,5 motor gelýär. Näme üçin? Ekologiýa, daş töweregi berýän, ýani benziniň rady az bolarýarlyk. Hibride geçer. Ýoşadan soň elektromotorlara geçipdir. Berde edil şoňalyk ekologiýa barada ala edip hibrid edilen we 2,5 edilen soň kolon hemmesi 2,5'dır. Öňkälik 3,5'lık 4'lük motor indi gelmeýär, olary ýoşadan aýryp otyrlar. Indi 2,5'lık, ondan soň has peseler, ondan soň wapşe motor ýetgider, diňe elektromotor galar. Daş töweregi görýär. Motory seredin oglanlar. Bular gumma seret men arasadyr, hiç ýyl ýagzat ýok. 2023 maşyndyr. Probegam gataz mena görkezek, size gataz probeg berdi. Maşyn hiç ýyl degim ýokdur seredin. Degim ýok. Mesele ýok bu maşynda. Edil kim almak islese, arkayn habarlaşyň, aşagda men nomerim durandyr, jaň edäň. Maşyn berde dur, gelip arkayn görüp bilýäňiz. Gelmäkäňi diýene jaň edin. Häzir bara sowaly otlan şuna serdin. Otlanny. Hiç ýyl ses ýokdur. Mena kondisioner öçürýän. Kondisioner öçürdim. Seredin. Maşyn öçük dur. Tormoz asyn. Otlanny. Hiç ýyl ses ýok. Hiç ýyl. Sebäbi elektromotor işläp dur. Ütköşk zady skorun geçişi. Göräňizmi? Bulana knopka, parkovka. Şunu hemen öňe gitjek bolsam, da geçirmek üçin gapdal edýän. Ana, da. Inni zadna berjek bolsam, gapdal edýän öňe. Inni dara. Elbette kamera zadna vida ba, bulan 360 gradusy eýlekde ba edýän. Men ýalňyşmasam sebäbi men ýa tap bilmedim. Berde de ba bolmak ahmalla. Ýöne men ýokmy hadip pikir edýän, sebäbi tap bilmedim. 360'y polny hem ýerini görkezýän platinum komplektatsiýada bolmaly we zakaz etsen, zakazyňa görä edip berýändirler. Ondan ba parkovka oýal bolmasa gyýgyryp müşahiat berer bize. Salon bardy aýdyp bersem, oglanlar seredin nähil idealny tiklen kojasy gaty gowurdum. Realny owadan gördüm. Ýöne men rij salon olan olaýdy, ha. Men owadan gördüm ýöne. Mesele ýok tikilşiň seredin.
Podograf ve ventilyasiya sideniya ba. Podograf ve rulu soğudan ba. Ondan soň cruise control elbette. Palasada açık elbette. Şu yerde aytmadık zadım. Afgonda açığım badır. Kıyafat yaktan çıkan şunu aytmadık. Täze maşinlarda ba funksiyon hemmesi berde de badır. Bizimle şu yerde kondisioneri işletmesek bolanok ber gatys soğulanır doğru düşünün. Gatys aşkavat beni kış eşi alıp geldim olu nälik o kış düşen oydu yaninne. Kış düşen ben kış eşi alıp geldim. Bir açık ventilyasiyan peseldeyin. Süleyman'a mineralle salonlarda ayıp bereyin bir açık. Oğlanlar serdin tarpedasında üç köşe edilen sonku kamera menziye bu. Sonku kameranın tarpeda şunlar. Sol kameranın materyali alak. Hiç lütfen dağıt yok. Ne berde 2 monitor dikkat ya. 2 monitor. Ne için? Şu speedometer hem var. Bu priborlar bar monitorda. Bir monitor, bu da 2 monitor. Ana şunga alak dikkat ya. Bilemok ne için. Yöne men lichna ödüm. Şunga bir monitor diyecek. Deva ne? Bu tağım bolmalı. Selam. Mekanik edip berin men tapawjak. Bir zat yöne şu görkezmeli. Şoň üçin bu monitor men hasap etjek gel. Bir monitor diyecek. JBL audio sistemi ýani Serdar Şarifiň aýdymyny durnolary dinledik. Polny açyp suwly kemiz. Mesele yok. JBL audio sistemi gülýalaýdy. Naşunlar ullokan monitory görýäňiz ödüňiz hemme zat ba, näme isteseňiz ba şu ýerde. Elbette klimat hemme zat ulunar knopkalary bir stiliniz edilen gowurdum, realny gowurdum. Berde hemme zat sağlap bolýar. Ventilyasiya sideniýany, ondan soň nirk üfletjek, şonu hemme zat sağlap bolýar, mesele ýok. Hemme zat eliň aşagyna isteseň afta oýan ödejek sana. Berde besprovodnoy zaryadka ba. Solik telefonuň barmy? Yaşıl meselede. Karoçe sulün dadı hemme zat yaşıldır. Şey dip salyas. Gördüňiz mi? Zaryad alıp dur. Besprovodnoy zaryadka ba. Şoň üçin ululayıp koyun oglanlar. Sebebi näme? Men häzir gelýän maşina mindim. Ya syomkada pastaýanna allyň häzir menkide ýok da şu bolsa alyp telefon atdyň şu ýere gitdiň. Bärigem çatdyň kim jaň etse polny salon estilýär. Kim bilen gurlaşar. Ana oň gaýyp bola gaty gowy. Muň üçin like herning bärden Süleyman gallyrdy, islen dadyny aldy, ya bir dat goýdy. Soň bärden men aldym. 2 haftal açylýar. Gördüňiz? Şol bir barda çok 2 haftaldan açylýar. Panoramam nemiz? Göräňiz, panorama gelýändir. Maşinimiz 3 rejimde gelýär. Sport, ingoryanmız, обычный rejim, normal ve ekonomik rejimde eko rejim diýil ýani. Gysyklar üçin ýasyp prikol tutup kategoriýa ýöne. Besprovodnoy zaryadka bolanda mende mysal üçin besprovodnoy zaryadkaly telefonum ýok bolsa, berde size ana Type-C badyr. Muň içinde 100 vida badyr. Pamit sideniýa baglanýar, 2 sanak bar berde. Pamit sideniýany bilýäňiz, basýaňyz, özüňize sazlaýaňyz. Ana öňkü sağlapdyr. Görýänmi? Ana pamit sideniýa. Şep sürýär kara. Ýa-şunu boy kiçik bolmaly. 2 nämeka? Bir sazlap goýupdyr. Görýän ana pamit sideniýa öňkü ýeti gelýär, men isleýçim ýaly oturýanmy? Maşyny isleýçim ýaly oturýan şey diýip çık. Özüme udobny bolşýar ha. Sen gelip sağla oturanokda gelip yankılarda basya öyle şey diye oturacak. Berde şunlar çık barda çok oba dokumentlar. Tek pasport dolly. Yaman kiçikene barda çok. Gat kiçik. Maşin Amerika'da nerli berde sürlönde ellerinde. Olanlar maşin ideal sastayaniyada 2023'ün 9. ayı. Maşine hiç mesele yok. Çıdık zat yok da sürlön ok maşin. Salondan görəňiz näle ideal sastaýanda saklananmy. Kime gyzykly bolsa men win koduna oklarym. Kime gyzykly bolsa win kod diýin, men maňa WhatsApp'tan ya nomer ajan edin, aşakda nomerlerim durur. Win koduna oklarym. Onuň düşünýärsiňiz, görüp çık. Ana şuň açyk padушка berde podstakanik şeýle, akuratnıca ýydyna ýetgeç zat ýok. Gradus sazlap bolanok. Diňe ýankyýalyk. Ya ýapýan kondisioner ýa datjaň boldy, başga zat ýok. Ýydy iç çykynjyrak. Ýydyna şuň açyk çyrajykka, ýöne gatgaýalanýa ýsady kömedenok we 2 sanç kalon goýup durlar. Zavodkoy setka ýok ekene bularda men bam gaýt. Bagajny şu ýerden knopkacykda açylýar we pultdan açylýar. Ýöne gallyranok. Öz gallyrsa da şuň çopul berenme görä. Hemme bir kaçyklar ýerine duranlar.
Görüňizmi? Ana şuňal bagajnygy uly. 2 sam goýuny arkaýnamsyga. Akkumulýator bärde duramyň. Görüňizmi? Menem size alak şu maşyny birinji rät görüp otyryn. Öňünden görüp tanışmadym şoň bilen. Prosta bir şu at güýçün zadyny gördüm. Näkelek? Bir açyk oçuk zat okan olum. Atak maşyny menem birinji rät görüp otyryn. Żywoy şuňal ýakynan daşdan görýän da şuňal żywoy ýakynan men birinji rät görýän. Bärde nämejik gaka göreliň hani. Oh, zapaska ve avatçıdır ýdam. Inni inkedilýäri täze maşynyň keypi. Sürýäň-a, ütköş golany bir lişne tykyrdy bolany. Bir saatda ses ýok da täzede bilýäňizmi? Şoň keypini size görkezýän. Awada polny приводdyr. Обшивкасы bäri koja ýa. Приятный koja şol sidenýän materialyndan. Bäri plasmas. Görýäňmi? Prostoy plasmas. Ýöne edil bir gruby däl. Üstsem pinoplastiyal materiallan yumşaçykyna üstüne has gowy. Ýani bazaryň bärinde de biz türdik da. Terdiň liniýa gidýänder. Şonu şey dip çyk bar ýa, hiç çil içinde hiç tıkırdar. Hopsuzlyk ýatdan çykaram da olanlar. Süleyman telefonundan zaryada goýaly. Ne görelim? Yaraşyny. Terdiň hiç çil ses ýok o maşynda. Nolan ýüzeçenni 5,5 sekund. Täze hatta. Terdiň. Görýän näle öyle. Mesele ýok. Yürüyüşüne hiç şeyli. Täze da öyle. Ýöne dıdan okmasyn. Bir de sport rejime geçirerler. Maşyn dıdan ok. Öňe algam gidýär, mesele ýok. Ýöne dıdan ok. Biläm näme üçin dıdamaýan? Polny привод. Ana şoň üçin. Polny привод bolan üçin dıdan ok. Yaman çalıp badal yaro. Rolum gatýandyr bunna da. Gat sürýän, rol gatýar. Mesele ýok turmuş sürüňe. Gat çalsakly. Ana şuňalak bedem bazaryň içinde şu wagt maşynlar dur. Aýlanyp ber. Ýöne täze zatlygy bildirýär, täze maşyn öle. Haladyňyz maşyny, dogruýyňlaýdyň ýöne. Şey dip çyk parkovka goýýas. Başka aýdyp bermek zadym, näme bar bolsa kommentariýa ýazyň oglanlar. Ýene bir zat, şulom käbir komplektasiýasynda basýaň aşakda knopkany, munna ýok ekende. Arkaň monitor bolýandyr. Ýani monitorda görkezýär. Munňalyk aýnada däller, saça terede ekdirmel wagt bolupdyr. Panoramanam şuňa isteseň açjaňyz, isteseň şey diýip çyk ýapýaňyz. Ýapyp goýaly ýatdan çykmasyn. Gün geçip durmasyn da ýokardan. Ana ulanlar şuňa obzor boldy. Göwünüňizi ýarandyr diýip pikir edýän. Like goýun, kommentariýa ýazyň, dostlaryň bilen paýlaşyň. Crown göwünüňizi ýaradymy? Maşyn erbet däl, mene haladym. Ýöne bir halama tıkladym, baha. Bu maşynyň bahasy $30.000 diýýär. Galanam aşakda nomerler maňa jaň edin, win kodu uratjak men. Men häzir eýesinden skitka sorajak bolýan. Soňky bahasy näçe? Ma 30 diýdi bolýan. Ýöne soňky bahasy has arzan bolurmy diýip pikir edýän. Skitka edermi diýip pikir edýän. Maşyn öz bahasyna diýýärmi diýgem ok, mogullar täze maşynna. Diýýär maşyn. Maşyn bahasyna diýýär ýyl täze zat. Ana şo sebäp hem ýörüşi, salony, komfortny, ýol tutujylygy, o zatlar hemme zatlar, hemme funksiýonlaryny şey dip toplap alsak maşyn hawa bahasyna diýýär. Men özüm alardym şu maşyny. Edil pulum bolsa hawa alsam bolýar. Ýöne men muny sedan hökmünde, crossover hökmünde göremek. Hiç ýagdaýda kiçi maşyn ýer sürän bolsam, şu maşynam şu taýp sürmek üçin alardım. Crossover diýip almazdım, o çöle zada sürmek üçin. Ana ol üçin bolanok bu crossoverlar bolýar, häzir RX-ler, Highlander'lar, çöle, gumo,
dağı. Bu o tayq bolmaya sebäbi aşağına seredin, gatı bir beýik däl. Kim şuňalçy Crown arzu edip beren olsa ya başga bir täzece maşyn, gymmadalak maşyn arzu edip beren olsa, her biriňizi öz isleýän maşynyňyzy almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galan zat bolar.